Akut Accountability diýen gurama Türkmenistan kleptokratiýa nuskasy diýen derňe işi çap etdi. Biz sizi esasy netijeler bilen tanıştyrmakçy. Türkmenistan kleptokratiýa, ogurlar häkimligi. Bu ýerde döwlet girdejileri ogurlanýar we prezident Berdimuhamedow gereksiz taslamalara milliardlarça dollar sarf edýär. Şahsiýet kulty ozalky prezident Saparmurat Niýazowyň bilen bäsleşýär we güýçli howpsuzlyk gullugy başgaça pikirlenmäne, söz azatlygyny ýa-da syýasy pluralizme ýol bermeýär. Ykdysady taýdan bu ýurt dünýäde iň gizlin, yapyk ýurtlaryň hataryndadyr we prezident Berdimuhamedowyň döwrüne has gizlin boldy. Ykdysady ösüş, milli büdjet, newit we gaz gerdejileri ýa-da valyuta ähtiýaçlyklary barada ygtybarly maglumatlar berilmeýär. Halkara maliýe guramalarynyň maglumatlary 2015-nji ýylda Türkmenistanda takminan 35 milliard dollar daşary ýurt valyutasynyň bardygyny görkezýär. Ýurdun häzirki ýüzbe-ýüz bolýan agyr ykdysady krizisi bu serişdäniň nädogry ulanlandygyna we ýalňyş dolandyrlandygyna şaýatlyk edýär. Onuň näçe meçberiniň galandygy näwellidir. Türkmenistanyň girdeçiniň köp bölegi Hytaýa gaz satmaklyga bagly bolup durýar. Ýöne Hytaýyň geljekdäki gaza islegi bilen baglanşykly meseleler açyklygyna galýar we Türkmenistan öz ykdysadyetini newit we gaz eksportynyň daşlaşdyrmasy ýurt çuňur ykdysady howp astyna galar. Türkmenistanyň gaz eksport girdejileriniň aglawa bölegi Frankfurtda ýerleşen Deutsche Bankdaky döwlet hasabyna geçýär. Deutsche Bank dünýädäki iň yaramaz rejimleriň birine hyzmat edýän esasy bankier hökmüni öz iş usullary barada adam hukuklary boýunça we korrupsiýa garşy iş alyp barýan guramalar bilen işleşmekden ýygyderli ýüze gürdi. Berdimuhamedow töweregindäki newit gaz puwdany ýitkedip, uglebarotlary dolandyrmak we ulanmak boýunça döwlet gullugyny ýatyrdy we alyp barýan işleri, girdejileri, çykdaýjylary ýa-da dolandyryş geňeşi barada hiç ýyly maglumat çap etmeýän NAPEK atly bölegi milli kampaniýa döretdi. Prezidentiň maşgalasy ýurdun esasy kärhanalaryna gödäwçilik edýär. Bu gödäwçiligiň başynda prezidentiň 5 uýasy, hususan hem aýal dogany Dünawat, onuň adamsy Annanazar Rejepow we ogullary Şamrat we Hajymrat Rejepow dagy durýar. Berdimuhamedowyň ogly Serdar geljekde kakasynyň wezipesini ýerine ýetirmek üçin taýýarlanýar diýip hasaplanýar. Prezidentiň maşgalasyndan başga ýurtda iň güýçli adam Viktor Khramowdyr. Ol Niýazow ölenden soň prezidentiň geňeşçisi wezipesini saklap galypdy. Berdimuhamedowyň newit we gaz meseleleri boýunça geňeşçisi Arety öňkü ady ITERA kampaniýasyna değişli Igor Makarov hem prezidentiň esasy kärdeşi we maliýe işleri boýunça kömekçisi bolup durýar. Korrupsiýanyň we repressiýanyň bu nuskasyna garamazdan köp kampaniýalar häzirçe Türkmenistan bilen işleşmäge synanýarlar. Köpüsi öňkü döwlet işgärlerinden bolan iň azyndan 95 adam daşarky dünýä bilen ara gatnaşykdan mahrum edilip türkmen türmelerinde saklanmagy dowam etdirilýär. Hatda olaryň diri digi ýa-da dünýäden öten dow barada maglumat hem berilmeýär.